Türkmenistan aviakompaniyasi Dinjalmaq ve Avazda Dinjar zolağında yerleşen sağlık ve fiyahatçılık merkezlerine fiyahat etmek isteyen rayetlerin yoluvchilarning isteklerini qanoatlandırmak için 2025 yılın 11 avgustundan her gün 6 uçuş yığılığı bilen Türkmenbaşı Halkara Hava Mindirine qoşmaça uçuşların qurnalanlığını haber veriyor. Şeýle hem diňe bir Türkmenistan aviakompaniyasi däl, EFM avtomobil ulaq hyzmatlary hem häzirki wagtda Aşgabat Türkmenbaşı uğru boýunça avtobus gatnawlarynyň hereket edýändigini haber berýär. Ýolawçylaryň amatlygyny ýokarlandyrmak we paýtagat bilen Türkmenbaşı şäheriniň arasyndaky ulaq ara gatnaşygyny gowlandyrmak maksady bilen gatnawlaryň sany 3'e ýetir. Şeýle hem bir tarap ýol peteginiň bahasy 65 manat. Aşgabat Türkmenbaşı uğrudan başga da Aşgabat Avaza, Aşgabat uğru boýunça hem gatnawlar dowam etdirilýär. Aşgabat Avaza uğurlarynyň ýol petegi ullar üçin 75 manat, 5 ýaşdan 13 ýaşaçany çağlar üçin bolsa 37 manat 50 teňedir. Mehriban tamaşaçylarymyz, egerde siz hem ýurdumyzdaky bolup geçen täzeliklerden ilkinji bolup habarly bolmagy isteseňiz, onda Atabatan Türkmenistan Halkara jurnalynyň Atabatan Türkmenistan.com saýtyndan okap bilersiňiz.